Dostlarına şu yeni yerime geldim. Ana şunu yazacak yer. Kölüne. Bu yerde Polşa'da şunyalak yerden katı köp. Her ovada, her varan ovanda bir nestana görsem bolýar. Bu yerde şunyalak diňe owaň ýaşaýjylar bilýär tutandyň billik bärine. Katı goýar. Şunyalak görýän bolsaňyz bu yerde giýerelgesi. Ama şunyaljak yer var. Piknik üçin. Bu yerde näse galaňaçak musurlaňyzy goýmak üçin. Hemme zat akuratynça. Şunyalak odma çenli ba. Ýöne odunlary sonra kullanmaly bilýän. Ana bärsem şo diýen kölüm. Şunyalak ýüzmek üçin gat gowy, gat amatly. Ana näme üçin Coca-Cola diýänim sebebi suwuň reňkine sebediň. Görýärmi? Yaman soğuk. Yemin uşak başladım. Ana görüşüňiz ýalyk. Bärde tomuz hatam gowy ýap-ýaşylyk. Gat galypdyr ýana suwlar. Tomuz bäri köp gelipdik. Şonýalak onda ýuwaş-ýuwaşdan başlaly. Öňem diýişim ýalyk. Ilki gyzma hereketlerini etmän. Gyzma suwa girmän. Sowuk suwa. Birazjyk gyzaly. Soňraň girerdi. Zoragy geydik. Size görünýän bilemek. Şo gyrlaryny görýärmi? Doňupdyr. Doňan buz. Aňardan şonýalyk. Şonýalyk. -2'de Kärkşe dälim näme pikir edýändir ýöne çyndanam. Eger sowuk suwuň peýdalaryny okak görseňiz düşünersiňiz. Gaty kyndat ýöne öwrenşik bolýan. Hem sağlığım üçün hem de konfort zonandan çıkmak üçün. Yani devam edelim biraz. Bu öyle hantar birazdan en böyle soğuyurmak. Ona aydıptım. Sport edenizde de soğuk soğuyuranızda da dem berip alma şekli katlı. Katı gerekli. Soğuk.
Geçen edek dine bilime çelli geldim. Yekece edek boynuma çelli girip çıktım. Bu edek biraz kıyınlı baharlamakçı. Böyle. Onunla. Şu ağaç. Ağaç. Buram bärte çoň geçenki alak taatda başlanok. Karale. Şu an ayağım duyamak. Yavaş yavaştan gelmeli, buradan gelmeli lan. Bugünlük yeter. Yavaş yavaştan Indiki de saat köprek anne sanyalık benim biraz kadasıp giyineyini dağılıkta görüşelim.